Birlenji bölek hormatly ahun Ademiz Molla Abdurrahman ahun tanıtengli taqsirin murda we öllere nedir aýtmak jaiz diýen petwasynyň jogabyasy. Allame-i Abdülganiyy'in Nablusi diyen bir beyik danışmendimiz geçipler Hanefi mezhebine fermaş ediyor. Evliyaların barıp da kabirlerine teberrük etmek, on kabirlerini sivelapşın teberrük etmek, salihlerin kabrine barıp ziyaret etmek ve şoların nedir aytmak? Ya evliya Allah, men zinnanım sıksa sana bir koyun aydiyan, ya inhaleken men şiketeller utulsam sana bir koyun aydiyan, ya falan zadım sadaka veriyen nipte. Şihilli nedri diyenler, olorun nedri sadakadan mecazdır dip. Hamiden ve musalliyen. Hormatly Molla Abdurrahman ahun tanıtengli taqsir Abdülgani Nabilisi rahimahullah'ın awliyaullahların mazaratlarına wafat eden welilerin kabirlerine ziyaret edip welilerin kabirlerini nezir aýtmak jaiz diýen petwasyny umum millet Türkmeniýa jaiz diýip petwa berip dursun. Wa halanki Abdülgani Nabilisi rahimahullah'ın şol petwasyny Allama Şami rahimahullah reddedipdir. Mana ahunda da kulak tut. Wa alam enne an-nadra allazi yaqa'u lil amwat min akthar al-awami wa ma yu'khadhu min ad-darahim wash-sham'i waz-zayt wa nahwiha ila dhara'ihi al-awliya al-kirami taqarruban ilayhim fa huwa bil ijma'i batilun wa haramun. Petwa Şamiya 2-nji jildi 139-njy sapga. Wa bilgin beşek nedri ki waqi bolýar öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem we zayt worugandan o şekilde zatlar ýagşy welileriň kabirlerine şol kabirdakilere taqarrub we gulay bolmak üçin beşek şol amalyň özi batıl we haramdyr. Murda we öllere nezir aýtmaklygyň batıl we haramlygyň wejtlerini hem Allama Şami rahimahullah tahrir edipdir. قوله باطل وحرام لوجوه منها أنه نذر لمخلوق والنذر للمخلوق لا يجوز لأنه إبادة والإبادة لا تكون لمخلوق ومنها أن المنذور له ميت والميت لا يملك ومنها أنه إن ظن أن الميت يتصرف في الأمور دون الله تعالى ويعتقاده ذلك كفر. فتوى شامية 2-nji jildi 139-njy sapga. Murda we öllere nezir aýtmaklygyň batyl we haramlygy bir näçe wejler üçindir. Şol wejlerdendir beşek şol nezir aýtmakdyr mahluka we mahluk üçin nezir etmek dogry bolmaýar. Näçiniki şol nezir ibadatdyr we ibadat dogry bolmaýar mahluk üçin. We şol murda we öllere nezir aýtmaklygyň batyl we haram wejlerindendir ki beşek menzur lahu, ýani nezir aýdylan meýit we murdadyr. We murda we öle nezirge malik we iýe bolup bilmeýär. We şol murda we öle nezir aýtmaklygyň batyl we haramlygyň wejlerindendir ki eger guman edilse beşek meýit tasarruf etýär emrlerden Allah Taala. Ve şuna aqide edişlik küpürdür. Hemçinan Allama Abdülheyleknevi rahimahullah murda we öllere nezir aýtmaklygyň haramlygynda Şerhul Vaqaýanyň haşiyesinde tahrir edipdir. Allama Abdülheyleknevi rahimahullah Hanafi ulamalarında bir sukka we mahkem kişidir. Petwasy muridi teýit adamlardandyr. إن النذر الذي يقع للأموات من أكثر الأوام كأن يقول يا سيدي إن رد غائبي أو أوفي مريضي أو قضيت حاجتي فلك من الذهب والفضة أو من الطعام أو الشمع أو الزيت كذا حرام لكونه نذرا لمخلوق ويحرم أكله. أمدة الرعاية حاشية شرح الوقاية 1-nji jild 318-nji sapga. Beşek nedri ki waqi boli öller üçin ekser awamlardan goya ka aýtýar: "Ey meniň serdarym, eger getirilse meniň gaibim, ya afiyet berilse meniň keselime, ya eda edilse meniň hajatym bes bardyr saňa. Şekilli tylla we kumuş, ya şekilli taam, ya şekilli şam, ya şekilli zeyt worugan. Şol işleriň özi haramdyr. Şol nediriň bolanlygy üçin nedir mahluk üçin we haram bolýar şekilli nediri iýmek." Hemçinan Allama İbn Necim Misri'l Hanafi mütewaffa 970 Hicri Bahr Rayiq adlı kitabında murda we öllere nezir aýtmakny batyl karar berip tahrir etdir. Ve emmen nezr allazi yenziruhu ekserul awam ala ma huwa müşahadun ka en yekuna li insanin gaibun aw maridun aw lahu hajatun zaruriyetun فيأتي بعض الصلحاء فيجعل ستره على رأسه فيقول يا سيدي فلان إن رد غائبي أو أوفي مريضي أو قضيت حاجتي فلك من الذهب كذا أو من الفضة كذا أو من الطعام كذا أو من الماء كذا أو من الشمع كذا أو من الزيت كذا فهذا النذر باطل بالإجماع. بحر رايق 2-nji jildi 520-nji sapga. Ve emma nezri ki nezret ýoşany ekser awamlar ol zatga bilen ki şol müşahat we görlendir.
Goya ki bolyo bir insan üçün gaip ya marid ya bolyo şol insan üçün bir hajeti zeruri. Bes geliyor bazı solahaların yanına. Bes aylandırıyor sitirini öz kellesine. Bes aytıyor ey menin fulan serdarım. Eger getirilse menin gaibim ya afiyet verilse menin marizimga ya edayilse menin hajetim bes bardır sana şekilli tılla. Ya şekilli kumuş, ya şekilli taam, ya şekilli su, ya şekilli şam, ya şekilli zeyt vurugan. Bes şul nedir batıldır bil icma. Hemçünen muhakkik fakih Şeyhzada Hanefi mütevaffa 1078 hicri. Öz kitabı Mecmu'l Enhur'da mürdevi öllere nezir etmekni batıl ve haram karar veripdir. وَعَلَمْ أَنَّ النَّذْرَ الَّذِي يَقَعُ لِلْأَمْوَاتِ مِنْ أَكْثَرِ الْأَوَامِ وَمَا يُؤْخَذُ مِنَ الدَّرَاهِمِ وَالشَّمْءِ وَالزَّيْتِ وَنَحْوِهَا إِلَى ضَرَائِحِ الْأَوْلِيَاءِ الْإِذَامِ تَقَرُّبًا إِلَيْهِمْ فَهُوَ بِالْإِجْمَاعِ باطل وحرام. Mecmu'l Enhur 1-nji jildi 376-njy sapga. Wa bilgen bişek nezreki waqi bolýar mürdewi öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem we zayt worugandan we şekli zatlary ketde welileriň kabrlaryna şolara taqarrub we golay bolmak üçin. Bes bişek şol nezr bil icma batyl we haramdyr. Hemçunan İbn Necim Hanefi mütevaffa 1005-njy hicri En-Nehrul Faiq şerhi Keniz Daqaiqda Yağşı velilerin kabrlarını nezr etmek barada tahrir edipdir. İnnen nezrellezî yaka'u min ekseril avami bi en yatiya ila kabri bazı sulahai ve yakşifu sitra qailen seyyidi fulanin in rudda gaibi ev ufiye maridi ev kudiyet haceti feleke minel zehebi ev fizzeti أو الطعام أو الماء أو الشمع أو الزيت كذا باطل إجماعا. النهر الفائق كلنج جلد 40 صفحة. بيشك نذريكي واقيبولي أكثر أواملردن شل طريقة بناء ki geliyor bazı salihlerin kabrlarına ve açıyor sitr ve ferdane. Aydan halatta menin fulan serdarım. Eger getirilse menin gaibim ya afiyet verilse menin marizimga ya edayilse menin hajetim bes bardır sana şekli tıllah ya şekli kumuş ya şekli su ya şekli şam ya şekli zeyt vurugan. Şul işlerin hemmeti batıldır icmaen ve hemçünan nedir li gayrullah'nın haram ve narva ve nadurusliginde köp fetavalarda geliyor. Hazreti Hekimul Ummet Mevlana Muhammed Eşref Ali Tehnevi rahimehullah'ın İmdatul Fetava adlı kitabında hem nedir li gayrullah'nın batıl ve haram ve nadurus liginde gelipdir. وَعَلَمْ أَنَّ النَّذْرَ الَّذِي يَقَعُ لِلْأَمْوَاتِ مِنْ أَكْثَرِ الْأَوَامِ وَمَا يُؤْخَذُ مِنَ الدَّرَاهِمِ وَالشَّمْءِ وَالزَّيْتِ وَنَحْوِهَا إِلَى ضَرَائِحِ الْأَوْلِيَاءِ الْكِرَامِ تَقَرُّبًا إِلَيْهِمْ فَهُوَ بِالْإِجْمَاعِ باطل وحرام. İmdadul Fetava 5-nji jildi 529-njy sapga. O bilgin bişek nedriki waqi bolýar mürdewi öller üçin ekser awamlardan we ol zady ki tutulýar dirhemlerden we şem worugan o şekilli zatlardan. Yağşı velileriň kabrlaryna şol velilere golay bolmak üçin pes şol nezer bil icma batyl we haramdyr. Hormatly ahunda da faqih hazretleriň mu'tabar Fıkıh Hanefi'nin kitaplarında gelen açık batyl we haram işni, yani nezirli gayrullah'ını caiz deyip merdimge tavsiye berip dursun. Hormatly ahunda da senin bul işin gaty yanlış we iştibahdyr. Bayat hormatly ahunda da böyle iştibah petwalardan el çek, ta ki iki dünyada surxroy we kamyap boluryň ýarak. Ve minallahi tawfiq.